Koronavirusun iki ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alınmadyk Türkmenistandaky esasy karantin zonasy täze bir tebite uçurilýär. Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenawatdaky köp uğurly hastahanada esaslandyrylan karantin zonasy ýatyrylyp, ol amy derýanyň çep tarapyny täze avtomobil we demir ýol köprüsiniň arasyndaky ozalky guruluş kampaniýasynyň yerleşen bazasyna göçürilýär. Bu barada yerli saglyk resmiýetleri bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. Täze karantin zonasy köprüleri guran Ukrain kampaniýasynyň ozalky bazasyna göçürilýär. Ol 1000 adama niýetlenen köp uğurly hastahanada karantinde saklanan 500 golay adamy seýlede daşary ýurtdan gelýänleri indi sol ýere yerleşdirirler. Ýokynç keseller hastahanasynyň golaýyndaky çadyrlar hem eýem söküp, ol ýerdäki adamlary täze karantin sebitine göçürüp başladylar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 10-njy oktýabrda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä karantin sebäpli adaty işini toktudan köp uğurly hastahananyň hirurgiýa we terapiýa bölümleri 10-njy oktýabrdan başlap näsaglary ýangadandan kabul edip başlapdyr. Duşenbe güni hastahana açylanda kassanyň öňü eýem adamdan doldy. Raýatlar karantin döwri täze medisina nokatlarynyň ýoly goýulmandygy sebäpli häzire çelne saglyklaryny seretdirip bilmän kösenendiklerini aýtdylar diýip Azatlyň habarçysy anonimlik ýagdaýynda gurrun berdi. Ýatlatsak mundan ozal köp uğurly hastahananyň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan işgärleri bu saglyk merkeziniň hujuluk hasabynda ýürüdilýändigi, karantin sebäpli adaty adamlary kabul edip bilmändige üçin keselhananyň girdici çeşmelerinden mahrum bolandygyny, işgärleri aýlyk haklaryny tölemäge hem serişçileriniň bolmandygyny gurrun beripdiler. Bu şeýle-de lukmanlaryň arasynda koronavirus ýagdaýlarynyň köpelmegi sebäpli keselhananyň işgärleriniň wezipelerinden hem çekilip başlandygy aýdylypdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze karantin sebitinde ozalky çölüň içinde dikilen çadyrlardaky şertler bilen deňişdirilende ýagdaýlaryň has gowudygyny hem belledi. Azatlyk we beýleki garaşsyz neşerler mundan ozalky karantin zonasynda adamlaryň agyr ýagdaýlarda saklanýandygy, adaty saxty gigiýena şertleriniň hem ýoly goýulmandygyny habar beripdiler. Täze karantin zonasynda ozalky daşary ýurt kampaniýasynyň ýyzynda galdyrylan baraklary goýuldy. Olaryň sowukdan we ýagşdan goramaga mümkinçiligi bar. Bu ýerde aýal maskalalar, çagly iniler üçin hem aýratyn otoglar bar diýip bu sebitdäki ýagdaýlardan habarly saglyk işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Sol bir wagtda täze karantin zonasyna eýem adamlaryň yerleşdirilip başlanandygyna garamazdan sebitden entek aýrylmady köp sany guruluş serişçileriniň hem bardygy bellenilýär. Bu täze karantin zonasy hem hasaba alındy. Lewap welaýaty boýunça häzir 2 sany uly karantin zonasy hereket edip, olaryň ýeni biri Farabdaky gümrükhana nokadynda yerleşýär. Daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde 2 hepde möhlet bilen hukmany karantinda galmaly bolýarlar. Mundan başga da howpsuzlyk gullukları daşary ýurtdan gelen ýolagçylar berk gözüçiligi edýärler. Karantine ýiberilenleriň goşlary aeroportda galýar, olary surat alýan we video düşürýän enjamlaryny hem smartfonlaryny ýanyna almaga ruhsat berilmeýär. Bu ağırlıkta dünýäniň ençeme künjeginde sol sanda Ýewropada we Russiýada täze koronavirus ýagdaýlarynyň gürelýän pursady Türkmenistanyň hökümeti ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny ikrar etmeýär. Adam hukuklaryny gorajan bir gurama Türk häkimetlerini Türkmen aktivisti Dursultan Taganowany deportasiýa etmezlige çağırdy we onuň Türkmenistana gaýdyp baran ýagdaýynda esassız tutsak ediljakdygyny hem gynamalara sebäp bar boljakdygyny belledi. Adam hukuklaryny goraja Human Rights Watch guramasynyň websaýtynda 10-njy oktýabrda çap edilen bilelikdäki beýanatda Türkiýanyň halkara hyzmatdaşlaryny Ankarany halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmäge we Türkiýede gaçyp atylgy gözleýän Taganowany deportasiýa etmezlige çağırmaga ündedi. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiri Hugh Williamson Türkmenistanyň hökümeti parahatçylykly tanqidçilere güýçli azar berýänligi we jazalandyrýanlygy mälim diýip belledi we şeýle diýdi. Dursultan Taganowany Türkmenistana gaýtarmak onuň ýyzarlanmagyna hem gynamalara sebäp bar bolmagyna getirer.
Türkiye adamları zulüm edip biljek yere iýermezlik baradaky halkara borçlaryny yerine ýetirmeli diýip bellädi. Taganowanyň ykbalyny aladalanma bildiren 11 guramanyň arasynda Bolgariýanyň Helsinki komiteti Crute Accountability Demokratiýanyň we adam hukuklarynyň ösüşi merkezi, Türkmenistanyň Grajdan Birleşigi, Freedom Files, Human Rights Watch, Adam Hukuklary Instituty, Memorial guramasy, Norwegiýanyň Helsinki komiteti, Türkmenistanyň Helsinki komiteti we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy ýaly guramalar bar. 29 ýaşly aktivist Nursultan Taganowa iýul aýynda Stambulda koronavirus çäklendirmelerini bozmakda aýplanyp tutsak edilen beýleki onlarça Türkmen aktivistiniň esasanym migrant işçileriň arasyndady. Bu ýagdaý Stambuldaky Türkmen konsullugynyň öňünde Türkmen hökümetiniň koronavirus pandemiýasyna ýeterlik derejede jogapkärçilikli çemeleşmeýänligini tanqid edýän aktivistleriň planlaşdyran protest aksiýasynyň öňü tirasynda ýüze çykypdy. Taganowanyň aklawçysy Human Rights Watch guramasyna öz müşterileriniň türk häkimetleriniň tutsaklykda saklanýan ýeketäk türkmen raýatydygyny aýtdy. Aklawçy konsullugyň ýazmaça eden şikaýetinde Taganowany aýratyn agzanlygyny bellädi. Häkimetler onuň we beýleki 4 türkmen raýatynyň türkmen diplomatlarynyň işine goşulanlygyny we olara garşy zorluk bilen haýbat atanlygyny güman edýärler. Taganowa Türkiýanyň demokratiýa we jemgyýetçilik ýygnaklary baradaky kanuny boýunça aýplama bildirilipdir. İýun aýyndan beri Türkiýede Birleşen Ştatlarda we Demirgazyk Kipirde ýaşaýan türkmen raýatlary Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowa nägilelik bildirmek üçin çykyşlarynyň ençemesini geçirdiler. Hökümetiň tanqidçileri we adam hukuklary boýunça toparlar Berdimuhamedowyň 2006-njy ýylda Avtokrat Saparmurat Niýazow ölenden soň häkimet başyna geleli beri başgaça pikirdäkileri batyp ýatyranlygyny we berk çäklendirme ýöredýän ýurda az ütköşüklük getirenligini aýdýarlar. Şu günler Mara vilayatynyň bankomatlarynyň pulny atlaşdyrmakçy bolýan adamlar öz pullaryny, ýagny 3-4 aý bäri bank kartlaryna duran aýlyk haklaryny, pensiýalaryny, maýyplara berilýän döwlet kömek pullaryny, çağalara berilýän pasobiýalaryny, döwlet kömek pullaryny, pagtaçy daýhanlar pagtanyň 10 günlük pullaryny atlaşdyryp bilmeýärler diýip habarçy 12-nji oktýabrda Maradan habar berdi. Onuň maglumatynyň ma'lum boluşyna görä banklar adamlaryň bankomat nowbatlaryny düzgünleşdirmek maksady bilen nowbatlar talon esasyna ýoly goýmaga finansiýar. Ýöne bu hem yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä şogly netije bermeýär. Şu ýerden Mara şäheriniň ýaşaýjylary Moğol Nefes köçesinde ýerleşýän Senagat bankyna we Garawun bankyna baryp pullaryny atlaşdyrmakçy boldular. Ol adamlaryň eline geçen hepde alynan talonlar bardy diýip habarçy habar berdi. Ol talonlaryň ýüzüne 12-nji oktýabr senesiniň görkezlenligini we talon ýesiniň pulny atlaşdyrmaly wagtynyň hemde sagatynyň ýazylanlygyny. Bu talonlar bir hepde adamlara banklaryň berenligini habar berdi. Maglumatdan ma'lum boluşyna görä adamlar bankomatlardan pulny atlaşdyrmak üçin ilki bank tarapyndan berilen talon arkaly nowbat belleýär. Talonyň ýüzüne onuň eýesiniň bankomatlardan pulny atlaşdyrmaly wagty ýazylýar. Ýöne 12-nji oktýabra wagt berilen adamlar talonlary bilen bankomatlaryň öňüne baranlaryny olar garaşylmadyk bir sahna şaýat bolýarlar. Bank işgärleri olary spisakda atlarynyň ýokdugyny aýtdy. Adamlar bize talon berip aldydyňyz bolýarmy? Siz özüňiz berdiňiz bu talonlary. Biz bir hepde garaşyp şu gün 12-nji oktýabrda pullarymyzy nagtlaşdyrar sen umyt bilen arkaýyn gelip ýörüs. Inni näme etmeli? Biz ýene şu gün pulsuz galmalymy diýip habarçy nowbaty duran adamlaryň sözlerini getirdi. Onuň sözlerine görä adamlar soňky 3-4 aýyň dowamyna özleriniň bankomatlardan diňe bir gezek 400 manat möçberini pulny atlaşdyryp bilenliklerini aýtdylar. Bank işgärleri adamlara 14-nji oktýabrda täzeden talon alyp bankomatlardan pulny atlaşdyrmak üçin gaýtadan nowbat bellemek maslahat berdi. Habarçy bu teklibiň adamlara kanagatlandyrmanyny habar berdi. Olar bank işgärleriniň hödürlän çödügüdüni ynamsyz çemeleşdi. Ol bank işgärleriniň adamlara bankda pulun ýokdugyny düşündirmek boýunça eden finansygy barada habar berdi. Biz hem aýt diýilýän zat aýdýarys düşünüň häzir çynymy aýtsam pagtaçylaryň puluny bermeli diýip şäheriň bankomatlaryna pul salmaýarlar. Ähli bankdaky pullary etraplara paýlaýarlar. Olam her
etrafı tähelçe pul gidýär, öňkü döwür ýok adamlar diýip bank işgärleri ýygnananlara ýüzlenýär. Habarçy özüniň käbir etraflaryň bankomatlaryny aýlanyp görenligini, ýöne etraf ýaşaýjylarynyň hem öz pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini habar berdi. Etraflaryň bankomatlaryny aýlanyp gördüm, etraflardaky bankomatlara hakykatdan pul salanypdyr, emma näçe pul salanypdyr onu hiç kim bilmeýär. Adamlar bankomatlaryň öňünde uly nobat bolup dururlar, emma hiç biri pul nagtlaşdyryp bilmeýär diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä etraf bankomatlarynyň ekranyny aragatnaşygyň ýokdugy barada ýazgy peýda bolup bankomatlar ýa karty ýygyna çykarýar, ýa-da karty özüne saklap galýar. Her bankomatyň öňünde bankomata gödegçilik edýän bir gödegçi goýulypdyr. Ol alжyraýar, sebäbi hiç kim pul çekip bilmeýär diýip habarçy habar berdi. Ol bankomat gödegçisiniň telefon üstü bilen beýleki käbir etraplara jaň edip ol ýerlerde de adamlaryň bankomatlardan pul nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini anyklanyny aýtdy. Beýleki etraplara edil bizinki ýaly, hemme ýerde swiyaz ýok diýip ýazýar diýip habarçy 2-3 etrafa jaň eden bankomat gödegçisiniň sözlerini getirdi. Bankomat ekranyny aragatnaşygyň ýokdugyny aýdýan ýazgynyň peýda bolmagy nowata garaşýan adamlarda habarçynyň sözlerine görä internetiň pesdigi sebäpli bankomatlaryň işlemeýänligi barada pikir döretdi. Bu ýagdaý bankomat nowatyna garaşýan adamlarda dürli çaklamalaryň döremegine getirdi. Bankomatlaryň ekranyny aragatnaşygyň ýokdugyny aýdýan ýazgy boýunça häkimetleriň ilaty islenlik düşündürişden mahrum etmegi we maglumat gümürtükligine tutan ýerli dowam etmegi. Bankomat nowatyna garaşýan adamlaryň problemanyň sebäpleri boýunça öz versiýalaryny öňe sürmeklerine getirdi. Meniň ýoldaşym Swiyazda işleýär, geçen 6-njy gün öýe gelenine internetiň güýjüni haýırlatdylar diýip aýdypdy. Deyip nowata garaşýan bir aýal ýygnananlara gurrun berdi. Ol welaýetde bankomatlaryň kadaly işlemegine pes internetiň böwet bolýanyny öňe sürdi. Azatlyk radiosy pes internet bilen pulsuz bankomatlaryň arasyna bardygy öňe sürilýän ara baglanşygy Mary welaýatynyň Senagat bank we Garawun banklarynyň resmiýlerini tasdikledip bilmeýär. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt we ykdysady çökünlükden, şol sany ýetin nagat ýetmezçiliginden ejir çekýär. Adamlar dargaman umytlaryny ýitirmän gerek bolsa şu bankomatyň öňünde näçe gün gerek bolsa ýatarys munyň görmedik zadymyz däl diýip nowatlaryny dargatman, garaşmak netijesine gelip garaşyp oturýarlar diýip habarçy habar berdi.